Hudaý Taala bize Kuranda şu zenan jemagatlary heýwere gowy görüpdir. Şuny gowy saklaň, öz iýeniňizden iýdiriň, geýeniňizden geýdiriň diýipdir. Şunuň daşyny goraň diýipdir zenana. Indi bir size gysgarak mesel urup bereýin, Şu wagt bir adam ölüp, sagyr oglanlary galsa, şoňa kaýýum dikilýändir, kanunda kaýýum diýýär. Şeriatda oňa wasy diýýär. Kaýýum diýeni birnäçe ýetim oglanyň maly, haly zaýyg bolmasyn, şoňa terbiýet bersin, gowja okutsyn şolar ta akly kamyl, rüşdi kamyl bolýança kaýýum şoňa mesulyýeti bar. Näme ýetim oglanlar öz zadyny olmaýar. Dargadyp goýberjekler bir adam şoňa mesul bolmasa. Şoňa kaýýum diýilýär. Hudaý Tagalada zenanlar şo ýetim oglan ýalakdyr diýipdir Kuranda. Er-rijalu kowwamuna alan-nisa. Erkek adamlar zenanlaryň kaýýumydyr. Kaýýum bolsa, ýetimiň daşyny gorap dur, malyny, halyny, oda ýykylmasyn, suwa ýykylmasyn diýip, serperestlik edip dur. Zenanlary-da erkek adam daşyndan aýrylmaly däl. Halan ýerine gidibermeýär, gidirme goýubermeli däl, halan işini etmeli däl, daşynda onuň göz-gulak bolmaly, namahram bilen gidiberýärmi, halan ýerinde ýatyp turuberýärmi, şuny etdirmeli däl, erkek adamyň wezipesi şu. Şunuň daşyny goramaly diýýär. Şon öz akly-huşy özüni gorap bilmeýär zenananyň. Zenana diýeniniň tamam durmuşy owrat diýýär kitapda. El mer'atu owratun mestura diýýär. Zenananyň bedeniniň hemme ýeri owrat. Bir şu eliniň kefi aýasy, birem aýagynyň ujy, towuk etek, birem ýüzüni zerurat ýerlerine açmaga ejaza bar. Başga ýerini görkezse, şol görkezilmeli owratlary görkezen ýalakdyr diýýär. Saçy küllen owratdyr zenananyň. Bir adam bir zenana saçy görnüp durup namaz okysa namazy batyldyr. Ýa bir ejnebi adam onuň saçyny görse, ýa başga goluny görse, bedenlerini görasa, şol owrat ýerlerini görenden hiç parhy ýokdur Hudaý Tagalaň ýanynda. Hatda Kuranda aýdar Hudaý Tagala, Wekarna fi buýutikunne we la teberrejne teberrujel jahiliýetil ula. Eý zenanlar diýipdir, siz jahylyýet wagtyndaky ýaly alaň-açyk bolmaň. Saçyňyz görünmesin, bedeniňiz görünmesin, gollaryňyz görünmesin, hiç ýeriňizi bedenleriňizi görkezmäň bir ejnebi adamlara, namährem adamlara, bu külli haramdyr diýipdir. Zenananyň saçyny, bedenini görmek erkek adama dürsädir, namährem adamlar üçin. Erkek adamyň göbeginden dyzyna çenli owrat diýýär. Başga ýerini göreni bilende ulakan günäkärlik ýok. Emma zenananyň tamam durmuş halaty owratdyr. Eger pitnä düşjek bolsa ýüzüni görkezmegi-de owratdyr. Mestura bolmaly, hijap bolmaly, mehjur bolmalydyr diýýär. We kalen nebiyyu aleýhissalatu wesselam, Sinfani min ehlin nar lem erehuma. Biziň pygamberimiz aýdar, Eý, meniň ummatlarym! Meniň ummatymyň içinde iki jemagat dörär diýer. Men-ä olary görmerin, özi dowzahydyr şolar. Hökman dowzahy oda girerler diýip diýer. Näme ýa Resulallah? Meniň zamanymda bolmaz, emma soňky zamanlarda şu zatlary görersiňiz diýip diýer. Synfun lehum siýatun ýadribune bihen-nas. Bir synpy bir adamlar hökümetler bolar bir zalym adamlar elleri gamçyly ejizi pakyry horlarlar urarlar elbetde geçen zamanlardaky ýaşulular bilýändirler bigar diýdi sigar diýdi döwletiň mämurlarynyň elinde şo wagtlarda şallaklar bolardy gören ýepbekler urar ýörerdiler muna biz gördük ikilenji näme ýa Resulallah Nisaun kasiýatun ariýatun mailatun mumilat. Bir zamanlar bolar, eý, meniň ummatlarym diýdi, birnäçe zenanlary görersiňiz, ýalaňaç diýseň-ä ýalaňaç dädir diýer. Endamynda köýnegi bar diýseň köýnek däl, bedeni görnüp duran ýukajyk zatdyr geýip däni köçelere, bazarlara çykarlar diýdi. Juwan oglanlary özüne meýil etdirjek bolup, şolary bakdyrjak bolup, bir ýola gülüp, Bir ýola ýaltyllap, o taýyny bu taýyny gözläp, jamanyň içine pesat salýan zenanlar-da bolar diýipdir. Kasiýatun ariýatun mâle mumilat. Olaryň saçlary düýäniň örküji ýaly görner durar diýipdir. Diline dönder Resulullanyň. 1414 ýyl mundan ozal aýdan sözi. Bir zenanlar bolar, saçlaryny görkezerler düýäniň örküçleri ýaly. Şonda görersiňiz. Zyna edip durandan parhy ýokdur. Dodaklaryna gyzyl çalyp, saçlaryny pežžerdip, gözlerine sürme çalyp, gaşlaryny gyrkdyryp, tyga-tyga goýup, şo jüre fesat bilen märekä çykyp, juwan ogullary duzaga saljak bolarlar. Şuny Resulullaň aýdan sözi şu. La ýedhulnal jennete we la ýejidne rihaha. Aý, zenan doganlarymda eşidýän bolsa gulak öwersin. Eger şo jüre alaň-açyk bolup, bedenleri görünip, saçlary görünip, meýdana märekä barýan zenanlar hergiz jennetge dahyl bolmaz, jennetiň ysyn almaz diýipdir. 500 ýyllyk ýoldan jenneti görende ysy gelýän zat şo-da nesip etmez oňa diýipdir. Subhanallah, maazallah. Ýany şeýle zaman bolupdyr. Bir nirden gelýär diýsin indi. Bir hadys bar okyp wagtyňyzy mundan peýdalanmaň. Ýeňsiz lybaslar geýdirip, bizde şony ulakan mod edipdir şu wagt. Dama geýdirjek diýýär. Damaň näme? Bir türkmende dama barmy? Yslamda dama barmy? Allanyň azabyna girjek bolýaňyz. Türkmeniň öz egin-eşigi gaty gowy dälmi? Zenanlarynyň geýýäni, içki.